Salam alik, arkadaly döwletli diýarymyzda her bir güni toý bayramlara beslenýän mehriban watandaşlar. Bizden her biriňizde äle mowluklarny arzuwlap, duýtar ýatamak denetçiligi, duýtarda taş çalmak we bagçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi dälmeden mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girdilmegi münasibetli paýtagtymyz Aşgabat şäherinde milli mirasymyza görnükli goşan bagçylyk ýoluna, duýtarçylyk senedine, saatçylyk sunugatyna ullakan goşan beýik ägirtlerimiziň maşgalalary bilen söhbetdeş bolmagy makul bildik. Mehriban watandaşlar, biz dünýäniň soluq sahabatly ýurtdaşlarymyza gahrman hem mehriban alim arkadamyza milli meden mirasymyzy dünýä çykarmakda alyp barýan işlerine tüý sürekden alkyş aýdýar. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag başlyk işler elmidama rowaşyklara beslensin. Mehriban watandaşlar, duýtar barada halkymyzyň arasynda şeýle sözler bar. 13 perde sesiň müňüni berýär. Ähli hengamlaryň ýaňyny berýär. Ikije kirş bilen türkmen duýtary tutuş orkestriň heňini berýär. Ine tutuş orkestriň heňini berýän türkmen duýtaryna bagçylyk ýolyny Paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýaşaýan Sahy Jepbarowyň döwletli ojagyna mehriban watandaşlar, Sahy Jepbarowyň çoğulugy, onuň at taklany Sahy Jepbarowyň döwletli ojagyna biz bugun mihmançylykda mehriban watandaşlar ine häzirki wagtda olaryň bir duýtar saz guralyny çalyp bir mesaj söhbet edýän pursatlaryna gabat geldik. Ine biz gepleşigimiziň dowamyna şu maşgalanyň, şu döwletli ojagyň gymmatly mirasyna öwrilen Sahy Jepbarowyň bir fotosuratlar bilen öz çalan duýtary bilen şu duýtarynyň el halyny dokulan daşy bilen tanış bolarys mehriban watandaşlar. Şol bir sanda Sahy Jepbarow dürli ýyllarda goşurylan döwlet sylaglary bilen tanış bolarys mehriban watandaşlar. Gelin onu bilelikde synlaýar. Mehriban watandaşlar, biz häzirki wagtda Sahy Jepbarowyň agtygy Celilberdi Jepbarowlaryň döwletli ojagyna ine biziň ýanymyzda Celilberdi Jepbarowyň maşgalasy Anawul Jepbarowa şeýle-de onuň ogly ýagny Sahy aganyň ady dakylan Sahy Jepbarow şeýle-de onuň maşgalasy hemde perdendi. Şol nesiller bilen tanış bolmak ýyleşerimizde ören ýakymly. Ine ma'lum bolşaly Sahy Jepbarow barada belli şahyr Kerim Gurbannepeýew şeýle bellap geçýär. Ýene bir asyrdan, müň asyrdan soň dünýäden ýetäýse bar bagşyň ady, bagşysyz ýylenem ýyl bormy diýip böküp turar
Jebbar ağaň dürýada diýip Jebbar ağaň şeýle ýokary derejeli sunugaty döreden bagşyda baradaky misallaryny getirýär. Gahrman arkadamyzyň döwlet başyna gelmegi bilen biziň ýurdumyzda türkmen milli meden mirasy dünýä çykýar. Näme aýdyň misalynam dutar ýasamak senetçiligi, dutarda ta çalmak we bagşçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde meden mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna girilmegine de aýdyň göz ýetirýär. Türkmen bagşçylyk sunugatyna öz ýoluny goýup giden Sahy Jebbarow oglan Makşyd 1905-nji ýylda bir Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Ýaňala owasyna dünýä ineni barada maglumatlar we hormatly prezidentimiň ýyly döwlet gelir bolsa atly ajaýyp eserine Sahy Jebbarowa bagşlanan ýörüte ýatlamaly maglumatlar berilýär. Ine şol ýerde hem hormatly prezidentimiň kitabyna 10-12 ýaşlaryna oglan bagşy adyny alan milli aýdymsaz medeniýetimiziň kämilleşmegine uly goşan ahal bagşçylyk sunugatyna öz ýoluny esaslandyran döredüjilik hemde guramaçylyk işlerini alyp baryp onlarça ýaşlara halipalyk eden ussat bagşy Sahy Jebbarow diýip belläp geçýär. Siziň ogluňyz Sahy aganyň çoglugy bolýar. O da Sahy aganyň ýoluny dowam etdirip, halipa şähertiki ýol esasyna netle geçirip, ine bugünkü günde halkymyzyň arasynda zadany hökmünde tanalýar. Türkmen bagşçylyk sunugatyna öz ýoluny döreden Sahy aga baradaky ýatlamalamy ilki anawlýanja siz bilen aşlaýsak. Sahy Jebbarow, Sahy aga men garry gaýnatam bolýar. Sahy agaň aýaly men garry gaýnanam Bibi Selimän men gördüm. Men çıkıp gelemde garry gaýnapda ene diýäň maňa diýetdi. Enemiz bilen şuňa çaýlaşyp otururduk, käwat atalar barada gowgurrunlar bererdi. Aýdymlar taýýarlaýşlar barada gurrun bererdi. Ene bide dutar çalyp berer, henem çalyp bilýän diýdik onuň. Borgaýdym häzir bir çaý içeli. Ýokarda duran dutar maňa alyp ber diýerdi. Onuň alyp berýärdi, onu biz üçin birle saat çalyp aýdym üýtgeş birle owada. Aýdyma himden artda. Henidem gulagymdan giden artda soň dutar alyp eline saat çalyp başlana gara gaslýar dönmenem senden hep şol aýdym aýdyp bererdi. 70-80 ýaşlarynda da ýene bir aýdym aýdyp berýärdi. Ene aýda diýdi. Soň ýene bir çaýçyny da aýdyp berer ne şey diýerdi. Eline dutarny alyp gördüm men garreneni. Elbette Türkmen medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bolan bagşçylyk sunugatyna öz ýoluny döreden Sahy aganyň döwletli ojagynyň gelini bolmak, maşgalasy bolmak ören ullakan bir bagyt bolup durýar. Sahy Jebbarow öz döwrüne ilkiler ýani gurrun berdiler-de şu 3 sanak oglanygy, ýani Allah berdi, Hudaý berdi, Sahy berdi. Biz oňa Sahy Jebbarow diýip ýörselin, onuň bir doly ady Sahy berdi ekenne. Sahy berdi, Allah berdi, Hudaý berdi. Sahy berdi, körpe ogullar eken. Ine ezidileşler şu Sahy berdiňiň dogany Allah berdiden ilkinji sapagalanlygy baradaky maglumatlar bar. Allah berdiňiň saz çalmagy, şol saz bilen meşgul bolmagy, ýygyderli bir bagşçylyk ýoluny alyp gitmek bilen Sahy Jebbarow şol öz agasynyň sazyna emrinip şony dowam etdirmegi ýüregine duýup şu öz eline taýak alyp şu taýakda da saz çalyp ýörenligini belläp geçdiler-de. Elbette Sahy aganyň kiçilikden inta kicicek oglanjyk wagtyndan şu saza höwrügüp eýäm oňa alaq tarapdan berilen dehin näol. Şoň üçin eýäm kicicek oglanjyk wagty saza emrigip şu Allah berdiňiň saz çalanyny görüp bir ýatan taýajagy alyp şony dutar edip ulananyny. Ýani agasy Allah berdiň öýde däl wagtynda şoň dutaryny alyp edil saz çalandan soň edil öňküsi ýaly onu ýene-de ýerine goýanlygyny Allah berdi agasy görenden soň şoň dutary howasy bar diýip şeýdip dutarçylyk sunugatyny, bagşçylyk ýoluny öwredip başlapdyr. Ine ilkinji halipasynyň öz agasy Allah berdi digi baradaky maglumatlar ören gyzykly. Elbette Sahy Jebbarowyň bugünkü gün atdaklany. Sahy elbette sizem häzirki wagtda Sahy agaň ady daklan çoglugy bolup durýaňyz. Ýani sizem derman serişdelerini hasaba alyş we onuň hilini döwlet gözegçilik merkezine zähmet çekýäňiz. Ine sizem
Esasy işiňizden daşary häzirki wagtda Sahaganyň ýolunda dowam etdirýäňiz. Türkmen başçylyk sunugatyna öz ýygyny goýan Sahaganyň çoğuluk hökmünde onuň ýolunu dowam etdirmek wezipesi öňünizde durýar. Ine sizem bu babatda bir illeşlerimize ýetiräýsiňiz. Näçe ýaşyňyzdan başladyňyz? Hormatly prezident madan tagallaty bilen dutar ýatmak senetçiligi, taýda taşalmak we başçylyk sunugatynyň meskanyň adam zadyň maddeden medeni mirasyny hormatly miskolaryny sanawla giýerilmegi bizi tüýs ýürekden begenlerdi. Sahaganyň çoğuluk hökmünde Garratamam başçylyk ýoluny bütün dünýä çykýanyny öğrendigen ýa-ni. Sebebi Garratam Türkmen sunugatynyň ahal başçylyk mektebine düýpli özgörüşler giýerip ösdiren görnükli başçylyk hökmünde taryhda ýygy goýdy. Ol diňe başçylyk bilen däl, daýhançylyk bilen meşgullanýar. Bu arada men ejem hem-de Rahim Kakan şu zatlar aýdyp berýär. Menem Garratamyň ýoluny dowam etdirmek üçin Aşgabat şäheriniň 2-nji saçlyk mektebine dutar saat ural boýunça sapagallym. Şeýle hem men çağda bolan howatyn atamyň belli bolan üçin şu öýümizde de atamyň aýdymlary dinlenilýär. Atamyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny menem ýerine ýetirmäge çalışýar. Şeýle meşhur atly bagşyň çoğuluk bolanma men öğrendigen. Mehriban vatandaşlar bizim öňümizde häzirki wagtda şu Sahy Jepparowyň atynyň döwletli ojagyna gymmatly miras hökmüne saklanýan Sahy Jepparowyň dutary ine häzirki wagtda bizim öňümizde. Elbetde bu dutarda häzirki wagtda onuň çoğulugy sazlary ýerine ýetirýär. Şol bir sany ine mehriban vatandaşlar şu dutaryň öz bir aýratynlygy bu ýerde Sahy Jepparowyň saz çalanmaky bir eliniň ýygynyň galanlygyny, şu maşgala agzalary belläp geçen şu ýerde eliniň ýygynyň galanlygyny, şol bir sany her bir dutary şol bagşynyň bir ruhsyň ýa-da. Şo ruhuny duymak bolar, şu dutary eliňe alanda, ene şu ýerde şu dutaryň bir ören owadan keşfi aýratynlygy, ene şu dutarda Sahy Jepparowyň eliniň ýygynyň galmagy. Elbetde diňe bir dutarda däl eýsem Türkmen halkynyň bagşçylyk sunugatynyň taryhyna öz ýygyny goýup giden Sahy Jepparowyň dutaryna bir saz çalyp beräýsiňiz çoğuluk hökmünde. Köp sağ olun, owazyňyz mundan meýlek belentden belent ýanglansyn. Elbetde Sahagaň size maşgalaňyzda bir miras galan dutaryny saz çalanda özüm onuň atda kılan çoğulugy bolup çalanda hasam bir üýtgeşik täsir edýär-de. Elbetde halkymyzyň iň bir söýgüli bagşysy özüm ahal ýolundan öz münasip oruny goýup giden bir
beýik bagşy hökmünde biziň taryhymyzda adalan Sahy Jabbarowyň dutary ebibileşler ören bir täsirli onu görmegem ullakan bir nesibe. Bu ýerde bolsa Sahy Jabbarowyň 60 ýaş doglanunyna sowgat berilen dutaryň daşy el halydan dokalan şu ýerde de gadirli Sahy 60 ýaş doglanunyna diýip bu ýerde Türkmen Döwlet Filarmoniýasyndan sowgat berileni barada ýazgy bar. Elbetde hakyky türkmen el halysy, türkmen zenanlarymyzyň bir 10 barmagynyň hünärinden dören şu ajaýyp dutar daşy elbetde bu maşgalanyň döwletli öýüniň bir iň gymmatly mirasy hökmünde saklanýan mehriban watandaşlar. Şol bir sany bu ýerde Sahy Jabbarowyň öz ulanyň ýan torbasy. Sahy Jabbarowyň öz ulanyň ýan torbasyny bu maşgalada bir miras hökmünde saklaýarlar. Öz nirakiden ýandan aýyrmandyr diýär. Şu ýerde öz zatlaryny ýerleşdiripdir şeýlede. Zenanlarymyzyň 10 barmagynyň hünäri bolan dokalan şu ajaýyp ýan torba özüniň bir iňçeligi bilen tapawutlanýar özüm. Bu ýan torbany bir eline alanyňda şu Sahyň ruhuny duýmak bolýar. Her bir zada şol insanyň ruhy sinýärde. Özüm Sahy bilen gör niçe ýerlerde mihman bolan ýan torba. Elbette mehriban watandaşlar bu ýan torbany bir eline almagam ören ullakan täsir galyrya. Şol bir sany bu ýerde Sahyga durly ýyllarda berilen bir näçe bir baýraklar, hormat hatlar şeýlede Sahyga ömrüne, döredijligine değişli bolan foto suratlarym bar. Bu maşgalanyň bir gymmatly mirasy hökmünde saklanýar. Gelin bilelikde bu foto suratlary sinmäli. Mehriban watandaşlar bu ýerde Sahy Jabbarowyň ömrüne, döredijligine değişli bolan ajaýyp bir foto suratlar we elbetde bu ýerde ýa-ni ana bilen çykdym tanış etdiňiz. Şu ýerde Sahynyň maşgalasy. Sahyga da oňa seredip saz çalyp berip oturýarda. Bu suratda Sahyň aýaly bir telime men garrygaýnatan bir telime. Edidileşer şu bir selime. Yani Sahy Jabbarowyň maşgalasy. Bu foto surat sinlemagam ören gyzykly. Bu ýerde bolsa ýatdan çykmajak pursatlar diýip Sahy Jabbarowyň Kerim Gurbannepes bilen bile duran foto suraty, ýa-ni goşgusyna mokadyk ýene bir asyrdan, 1000 asyrdan soň dünýäden ýetäse bar wagşyň ady bagşysyz iýlenem iýil bormy diýip böküp durar Jabbar agaň zürýady diýär. Elbetde bu gün Sahy Jabbarowyň çoğulugy eýam oň ýolunu dowam etdirip ýör. Nesil iýdigderligi bir dowamata öwrülip şu ýoly bagşçylyk ýolyny dowam etdirýän maşgala hökmünde halkymyzyň arasynda tanalýarlar. Bu ýerde bolsa Türkmenistanyň halk bagşçylary Ata Ablaýew, Sahy Jabbarow, Ýamyr Nurgelliýewiň bilelikde bir aýdyp saat çalyp oturan pursatlary bu ýerde görkezilýär. Şol bir sany bu ýerde de Sahy Jabbarowyň suraty berde bolsa öz iş ýerine şol bir sany bu ýerde bolsa ýani 1941-nji 1945-nji ýyllarda beýik watançylyk urşy döwründe Sahy Jabbarow fronta gidip şol ýerdäki eskerlere bir ruhy gollaw berendigi barada. Gahrmanlar kadamyzyň ýyly döwlet geler bolsa adly kitabyny beýan edilýär. Şu ýerde de şo fronta gidip bir näçe bagşlar bilen frontdaky eskerleri ruhlandyrýan Sahy Jabbarowyň suraty watandaşlar. Bu ýerde de Sahy Jabbarowyň bir ýaş döwri. Şu ýerde ana bolan jaýda 20 ýaşyny eken Sahy Jabbarow. Bu ýerde de ýam Sahy Jabbarowyň 60 ýaşlary töweregindäki suraty. Bu ýerde bolsa Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliýewa bilen Sahy Jabbarowyň bir bile suraty düşen pursatlary şol bir sany bu ýerde de Sahy Jabbarowyň bir aýdym
saz çalyan pursatlar bu yerde de şeýle suratlar ne bu yerde bolsa Sahy Jepbar we Mahmudullah Naqy bir halkara bayragyny gowşurlannaky ýörüýte diplom Mahmudullah Naqy halkara bayragynyň eýesi bolupdyr. Ýagny şu ýerde şu döwletli ojagyň gymmatly mirasy hökmüne saklanýan erer watanaşlar. Elbetde bu zatlar bilen tanışmak ören gyzykly çünki gahrman arkadağymyz sunugatyň dawadan üstün çykýanlygyny, dutarym bolsa islenlik ýaragdan ürsемdigini belläp geçýär. Gahrman arkadağymyzyň parahatçylyk sady, dostlyk doganyk sadatly ajaýyp eserine sunugatlar söhbetleşýär, kataplaryň sesi çykmaýar diýen filosofiýany öňe sürýär. Kepeli diýen ýörelgäni öňe süreninde ilkinji nowatda ähli halklaryň arasynda sunugatlaryň söhbetleşmegini, medeniýetlaryň ýakynlaşmagyny gözüne tutýar. Şeýle bolan ýagdaýyny zemine bir agdy berilip kemale gelýär. Elbetde bu siýasaty parahatçylygy döretmek siýasatyny alyp barýan gahrman arkadağymyz parahatçylygy döretmek sunugatynyň ustady bolup durýar. Şoň üçin hormatly prezidentimizine dutar ýasamak senetçiligini, dutarda saz çalmak we başçylyk sunugatyny täze derejä çykarýar. Täze ugurlar bilen onu baýlaşdyrýar hem ösdürýär. Halipalaň ýoluna hormat goýýar, sarpa goýýar. Hormatly prezidentimiz Sahy Jepbar barada şu öz ajaýyp ýyly döwlet geler bolsatda kitabyna şeýle belleýär. Ýagny Ata Ablyýewiň Usada diýen eseri halk aýdymlaryny joşgunly ýerine ýetirji Sahy Jepbar'a bagyşlandy. Şular ýaly mysallary islediginiçe getirip oturmaly türkmen bagşladanlary bu ajaýyp däbi şu günlerem dowam etdirýärler. Mähriban watandaşlar ene şu ýerde ýagny şu döwletli maşgalanyň törüne yerleşen Sahy Jepbar'ın şu ajaýyp suratyna gözüň düşýär. Şu suratyň taryh barada da anawlence ýyleşerimiz aýdyp beräýsiňiz. 1991-nji ýylda şu gaýnalara durmuşa çykyp gelen wagtlamda garrenenden bardy, beýenenden mardowa şu Iran türkmenleri şäheri Aşgabatda mehmançylyk etdirler. Takagan maşgalalary öýlerdi. Şuň aýdybyna tadyna hormat goýýar diýip düşünýärler. Ýadgarlyk öýlerine surat getiripdirler. Onu Iran dogonnamy. O şu taýda mejitdeki diýip bir adam şuny bir sowgat getirdi-de. Onu anawlence ne diýmek, diňe bir öz ýurdumyzda däl, eýsem goňşy döwletlerde de Sahy Jepbar we goýulan hormat sylagyny näme derejede uly dogny Iranly mejitdeki Sahy Jepbar we bagyşlap ýörüýte getiripdirine bu ýerde iňçe sunugat eserine Kerim Aganyň goşgu setiri ýanky biziň aýdyp beren goşgu setirimiz ýerleşdirilipdir. Sahy Jepbarowyň hormat sylagy biziň halkymyzyň arasynda ören ýokary uly bolup durýar. Gahrman arkadağymyzyň ýyly döwlet geler bolsatly ajaýyp eserine şeýle ajaýyp sözler getirilýär. Göktepe etrabynyň Ýaňala owasyna halk aýdymsaz sunugatynyň iň ýyry merkezlerinden biri ýerleşipdir. Öz wagtynda bu ýerde milli sunugatymyzyň buýsanjy bolan Golugelli ussa, Amangelli Gönübek, Kelbaxşy, Mehmet Murad ussa, Täş Mehmet Suhan Gulyýew, Mulla Täş Muradow, Sahy Jepbarow oglan bagşy ady bilenen belli. Ýaňalanyň aýdymsaz mektebiniň şöhraty tutuş türkmen topragyna ýaýrapdyr. Bu oba Balkanyň, Daşogyň, Lewabyň we Marynyň halk ýerine ýetirjileriniň iň bir köp gelýän arzyly ýerlerine öwrülipdir. Aýdymsazy öz durmuş ýoly hökmüne saýlap alan her bir sadanyna Ýaňala obasynyň ussat bagşy sadanylarynyň sunugaty bilen ýakyndan tanışyp öz başarnyklaryny görkezmäge we möhüm maslahatlary almagy çalışypdyrlar. Elbetde Sahy Jepbar hem şol Ýaňala owasyna dünýä ýa mähriban watandaşlar şol ýerde de şol mektebi geçen özüm at owadaty ýurdumyzyň çäginiň daşyna da ýaýran bir Sahy Jepbarowyň şägirdleri onlarça bolupdyr. Ene şol şägirdler barada da gahrman arkadağymyzyň ajaýyp eserine bellenýär. Şeýle de gahrman arkadağymyzyň ýyly döwlet geler bolsatly ajaýyp eserine türkmen aýdymsaz sunugatynyň taryhyna öçmejek ýyl galyran bir näçe bagşlarymyz bilen birlikde Sahy Jepbarowyň atlaryny ebedileşdirmek maksady bilen we halk bagşlarynyň sadanylaryň şeýle de Türkmenistanyň häzirki zaman sunugatynyň güllä besmegine sallamly goşan kompozitorlaryň
doglananlarynyň şanly senesi münasibetli çäreleri we ýerine ýetirjelerini bäsişini geçirmek wajypdyr diýip belläp geçýär. Şol bursany bu babatda degişli işler alınıp barylýar. Ine şu ýörelgeden ogralybam mehriban watandaşlar Maýa Kuleýbadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna 2020-nji ýylda Sahy Jepbarowyň doglanynyň 115 ýyllygy münasibetli dabaraly çäre geçirildi. Ine mehriban watandaşlar Sahy Jepbarow diňe bir bagşy hökmüne däli eýsem guramaçy ýolbaşy hökmüne de özüni tanadypdyr. Türkmen Döwlet Drama Teatryna, Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna, ýagny Serdar etrawynyň Wagon Bejer zawodyna da aýdymsaz ansamblelaryny gurýar. Ol döredilen aýdymsaz ansamblelaryna zehinli ýaş oglan gyzlaryň 10-larçasy gelip goşulýar. Bu bolsa onuň şan şöhratyny hasam ýokary götürýär. 1935-nji ýylda bolsa Moskwa şäherine Türkmen aýdymsazynyň Grand Plastinka üçin ýürüýte ýazgysyny geçirmäge gidilýär. Oňa da Sahy Jepbarow gatnaşyp, güneşli ülkemiziň hemme ýerlerinden gelen baş sazynylaryň gatnaşmaklaryna ýürüýte ýol başçylygy edýär bu topary. Özüm şol ýerde Milli Täçmiradowyň Purlisarynyň sadanarlyk etmeklerine oýanmaz, ýar gara gözli, baga seýle, nowly ýaly aýdymlary Grand Plastinka üçin ýazdyrylýar. Onuň çalmagyna Azerbaýjan adly sadam ýazylyp alınýar. Sahy Jepbarowyň ýol başçylygy eden aýdymsaz ansamblynyň bolsa sallanan gözel sady ýerine ýetirilýär. Şeýle-de piýala Watanym aýdymlary ýadygärlik alınıp galynýar. Sahy Jepbarow ýyllaryň dowamynda Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna bagşladanalara halipa bolup gezýär. 1930-njy ýyllaryň bagşlarynyň köpsi Sahy Jepbarowdan tälim alypdyrlar. Türkmenistanyň halk bagşlary Hanyýella Anamrat Nurýagdy Bayram 4 gulurdy. Oradyýella Lyaz Türkmenistanyň atgazanan bagşlarynyň Nawat Nur Muhammed we Nurmurat Anna Gurbanurdy Jen. Ene bularyň hemmesi Sahy Jepbarowyň beýik sunugatynyň ýygyna eýerip onu dowam etdirjeler bolupdyrlar. Sahy Jepbarow aýdymsaz döredijileriň iň ezberleriniň biridir. Ol Yarap Borka, Altyň biri, Aşyk men, Nepesen, Şat bolar bolly türkmeniň ýaly 10-larça aýdymlaryň awtorydyr. Meşhur bagşa 1939-njy ýylda Türkmenistanyň halk bagşasy diýen belent at berilýär. Ol 1977-nji ýylda dünýäde netde ol hakynda da ýörükde kinofilm döredilýär. Ine häzirki wagtda da biziň Türkmen telewizioniýasyna ähli teleýaýlymlary boýunça Sahy Jepbarow bagşlanan kinofilmam ýörükde arxiv maglumatlary esasında ýygydarly halkymyza ýetirilýär. Elbetde dutar ýasamak denetçiligi, dutarda ta çalmak we bagşçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adabdadyň maddedäl meden mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girilen şu ajaýyp şanly günleriň dowam edýän pursatlaryna şu halipa Sahy Jepbarow barada, onuň ömrü döredijiligi barada, onuň dowam edip gelen nesil neberesinden eşitmek, bilmek, halkymyza ýetirmek ullakan bir bagyt bolup durýar. Elbetde ine mehriban watandaşlar Sahy Jepbarowyň çowlugy, onuň ady daklan Sahy Jepbarowyň döwletli ojagyna Sahy Jepbarowyň agtyk gelini ana ulgence bilen söhbetdeş bolduk. Dutary bilen tanış bolduk halipanyň. Elbetde bu zatlaryň ählitem şu maşgalanyň gymmatly miras hökmüne saklanýar. Biz size beren gurulmalarynız üçin köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiz Türkmen bagşçylyk sunugatyny dünýä çykarýar. Bizim dutar ýatamak tenetçiligini, dutarda taat çalmak we bagşçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adam zadyň maddedäl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň tanawyna girilmegi bilen hormatly prezidentimizi ähli türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýarym. Bize şeýle eşretli durmuşy bagş eden hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyň jany tag başı dik işleri rawaç bolsun. Hormatly prezidentimize Türkmen bagşçylyk sunugatyny dünýä çykarmakda alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu edýän goý gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, başı dik bolsun. İýurt dähret işleri rawaç alsyn. Halipa şägirt ýoluny dikeldip beren milli mirasymyzy aýap saklamany döredip beren şertler üçin
hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýar. Mehriban watandaşlar, ine häzir bolsa biz Sahy Jepbarowyň agtyklary bilen söhbetdeş bolýar. Ýani belläp geçdik. Sahy Jepbarowyň özü 3 tane erkek dogan bolýar. Ýagny Hudaý berdi, Allah berdi, Sahy berdi. Ine Sahy berdem olaryň körpesi bolýar. Sahy berdiňiň bolsa 10 sany agtygy bolýar. Şol agtyklaryň 3'üsi häzirki wagtda biziň aramyzda. Ine biziň ýanymyzda Maýsa Kadyrowa. Şeýle-de Rahim Merdi Jepbarow, şeýle-de Ogulşyryň Niyaz Muhammedowa. Gahrman arkadaşly döwletli diýarymyzda hormat prezidentimiziň taýinlaty bilen şu gadymy ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän bagşçylyk sunugaty, däp desurlary özüniň iňçeligi bilen biziň günlerimizde dowam etdirilýär, hasam kämilleşdirilip dünýä çykarylýar. Ine halkymyz dutar ojaňa toý dilermişin niýe? Elbetde toý dileýän dutarly ojakda biz bugunky mehmançylykda sebäbi Sahaga Halipa Türkmen bagşçylyk sunugatynyň ahir mektebini östüren, özgörden, kämilleşdiren Ustad Halipa bagşy hökmünde onlarça şäherler ýetişdiripdir. Ine siziň maşgalaňyzda, ine siz agtyklary bolup dursuňuzda, Sahaganyň bir agtyklary bolup Sahaganyň ömrü, döredüçülügi barada öz bilýänlerinizi ýyllaşdyrmada ýetiräýseňiz. Men atam bilen kiçilikde şu bir jaýda bir öýde ýaşadyk. Ondan çağa bilen atam mali. Atam ýanyny saklapdy. Kömek edýärdim ýanyna. Atamyň gapysyny miwa ağaçlary ýa-da seredýärdi, kesýärdi, benim ýanyma durup seredýärdim, ýöwrenýärdim-de. Ondan her ýyl ýaz aýlary şu üzüm çiýuklaryny kesýärdi. Ondan goşuk getirýärdiler. Şahyrlar, Kerim Kurbanipesov, başga şahyrlaryny getirýärdi. Ondan atam içlerine şu goşuklary saýlap, eneme berýärdi. Ondan okýardy, dutary elini saklap, dinläp, ondan şol sözlerine göre saz döredýärdi. Ondan siziň eneňiz ol bir okumuş bolup kitaplarda goşgulary okap berende Sahaga şo goşgulara göre aýdym döredýän ekenne. Bu ören gyzykly. Elbetde kakaňyzyň ady Sultan bolýar. Sultanam Sahagaň ogly bolýar. Bir ogly var, bir çagaty var. Onda Sahagaň, ene bir oglundan 10 sanyk perzent dünýäge inip 10 sany agtygy bolýar Sahagaň. Ene häzirki wagtda olaryň 3'üsi söhbetdeşlikde. Elbetde Aşgabat döwlet filarmoniyasy açylan bu sebäpli atam jukda işe çağırıp şoňa lehine başlary işe çağırýar, berik uçup geldi. Ona Sahaga Aşgabat şäherinde şo wagtlar, ýani 1930-njy ýyllarda açylan Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna işe gelende biraz wagt geçenden soň öz maşgalasy bilen ýa Aşgabat şäherine göçüp gelýär. Haýsy Kunjakda ýaşaýardy. Araşdyrdyk, şaýy bolup göçen uğruna 20-nji aýdan jaý berilýär. Bugün şo taýda göçüp barýar. Onu şo jaýda ýaşamak bilen hem şo jaýyň töweregiňde bir näçe miweli baglar ekkenekenne. Bäguller bar, şoňa ekip berilýär. Ağaçlar bar, miwa ağaçlary ekýärdi. Ondan şu üzümler datlar bar, şo çiýbuklar wagt ýerlerine ýaýlaryna ekýärdi. Ataňyz bir näçe döwlet derejesinde geçirilýän çärelere bir gatnaşýanlygyny bellädiňiz. Elbetde şol çärelere gidene ýa-da toýdur bayramlarda başçylyk etmäge bir ýola rowana bolany sizden bile gitýärdiňizmi? Men ýady bu düşe çağakam 60-njy ýylda meni Moskwa gitdi. Türkmenistanyň medeniýet günleri. Şo taýp men akitdi bilek. Toýada da gidende de käwat men akitdi, sebäbi men çağakam şu atam gelýän çay yatamokdum da, garaşyp oturýardy.
Onda siz esasan bir ataňyzyň ýanyna Ata, köp bolup, owwa. ataňyzyň eline terbiýelenipsiňiz. Şu Sahy Jepparowyň gowwaran atyklarynyň biri mine Maýsa Gence. Hemme tarapdan, adamkärçilik tarapdan, salihatlyk tarapdan o tanaýar. Öz başyna aýdymçy zat diýýärdi. Ýöne ýere gelse de öý hojalygyň anadasyny diýýärdi. Ana biz 10 tane jülbe çağa bolsak, ol kaptandan iki pomidor, daýhan adam da ol hükman bir diňe aýdymdaly öz ýüregini şu daýhançylyga da berýärdi. Ula kandallarymyz bardy. Şoň bilen meşgullanyp bir boş wagtlaryny onu ýeka bir ýerde şu boş ýer bolsa, şu ýeri atam pahyr boş olmazdy. Hemme ýeri Boş- eknek kerdi. Onu on atynyň on samdaşyna. Suratda da vardır. Üýşürip sadaýdardy, onu nesihat bererdi. Diýerdi, oğlum, inçe ýyl geçer. Siz tanamarsan iýler, ýöne iýler sizi her ýerde bolsa adam tanar. Şoň üçin men bir size bir nesihat berýän ýerdir. Ana şu ahtyklarynyň aladasyny edip, öňünden hemmesinem okuly etjek bolup, ilmini bilimli etjek bolup, şoň ýaly biz kiçikkä şu zatdan alad edip, bir aýdym bilen meşgullanan adam däl, maşgalatyny terbiýelep, nesihat berip beren adam da. Sahy Jepparow halipa diňe bir sungat ýoluna alyp gitmän ol hojalyga seredip, atyklaryna seredip, atyklaryna nesihat berip, Ondaşyndan öz işdir, iş arşyan adamlaryny üýşürip bir ulakan şuňalyk jaýymyz bardy. Ýazyjylar, sadanlar, öýler gezek geçne biri goşgusyny aýdýar, biri sadany aýdýar. Döredejlik söhbetdeşligi bolýar. Onun ilmi dama şoňalyk hoýlama. Kerim Gurban Efesow, Gurban Azizow. Amany gözüm. Ilmi dama dutar bilen gelýärdi atamyň ýanyna. Ene şol adamlary görýärse, özümiz bir hilek tolgun ýatsa, Bize bir çağılıp gözü bilen teretiydik da, kiçidik da şu wagtlar. Gatty meherli garaýady bize. 10 ýyldan gatty üýtgüş görýärdi. Hemem atam nahar üşürip, bizi naharlap, ýadyma düşýär, özüm gatty süýç üşürýärdi. Şu howlu işlekde üşürýärdi bizim için. Şu guma. Gatty süýç üşürýärdi şonu. Şonu ýedirýärdi. Onu toýlardan, dawarlardan gelenne hemmemiz garaşýardyk da, hemmemiz yglaşyp, gujaklap, daň bilen turup, şu peşleri ýakyp, öz jaýyna şuňalyk taçak ýazardy. Okuwy bizi öz jaýyna uğratýardy. Birimize de bir teňe berip şeýde uğratýardy atam. Onun gyş wagtam gelýär, ädiklerimize barlýar. Şu öýl bolsa şonu pejin ýanyna goýup ertireçeli şu ýylap çykdyrar ýalap, şu zatlar hiç ýadymyzdan çykanak bilen. Şeýle bir adly beýik insanyň aktyklary bolmany özümize uly bak bilýärse. Elbette akbarside şeýle beýik türkmen bagşysynyň, ýani türkmeniň bagşçylyk sunatyny ahal ýolyny kämilleşdiren Sahy Jepparowyň bir aktyklary bolmak nesibesini beripdir. Elbette siz bilen söhbetdeşlige biz tüýsürekden begenlik sebäbi gahrman arkadaşymyz bugunky milli mirasymyz dünýä çykarýar. Dünýä çykan milli mirasymyzda biziň bagşçylyk ýolumyz, dutarçylyk senedimiz, sazçylyk sunatymyz aýratyn orna eýelýär. Çünki türkmen dutary, türkmen gazma dutary 1000 ýyllyklyň dowamynda bir türkmen halkynyň döreden 70-ge saz guranyň bir naýbaşdy hasaplanýar. Ne dutarly öýde diňe şatyk şowhun artgaly bolarmyşyn diýip Armedia halkymyz şoň üçin hatda dutar çalyp bilmeýän öýde de armedip dutar saklaýardy halkymyz. Ene siziň öýüňizde bolsa Sahy Jepparowyň özüniň elinden çykan dutar bar. Ene bu dutarda Sahy Jepparowyň öz eliniň ýyzynyň galmagy ähli türkmen halkyna bir ulakan täsir galyrýar-da. Şeýle beýik insanlaryň ýyzyna goýan mirasy bir el ýetmez, çäksiz, goralmaly miras bolup durýar. Şoň üçin mine şol mirasy gorap, saklap, agtykdan çoğluğa, ýuwluga geçirip gelýär. Eýär bugunky gün biz Sahy Jepparowyň ýuwlugy bilen tanış bolduk. Şu ajaýyp pursatlar synlanyňda dutar
öýe toy dilermisin diýen halkymyzyň aýtgysy ýadyňa düşýär. Elbetde öýüňizde diňe toy bolsun, dutaryň owazy belent ýanglansyn. Türkmen bagşlarynyň bagşçylyk sunugatyny dünýä çykarýan gahrman arkadamyzda biziň her birimiziň yüreklerimiz buýsançdan näle ene şu pursatda öýde ýürek buýsançlaryňyzy iýleşdirmede ýetirseňiz. Milli mirasymyzy dünýä çykarýan hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiz jany sag bolsun, başy dik bolsun. Halipa şäherlik ýoluny uly hormat goýan Kahraman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Kahraman arkadamyz jany sag bolsun. Il ýurt bahwetli işlere rowaç bolsun. Bizim maşalamyzy begendirýän, buýsandyrýan zat Kahraman arkadamyzyň ýyly döwletgeler bolsa atly kitabyny atam sagajep bargyň alyp baran işler barada giňişli maglumatlar getirilýär. Elbetde bu zatlary bize diýseň buýsandyrýar, begendirýär. Kahraman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar.